Assalamu alaikum emende. Gumur Yamar podcast. Kimsani. Wa alaikum assalam. Savdushi Soprano. Mihmallamız Vagrant bilen avdadayda. Hoş geldiniz. Mena doğru maydı. Sizin aydınlığınız 50% düşünemem. Düşüncem olamak. Например, dördüğümüz diyeli, Oraz diyeli. Oraz bolyan kim on? Indi senem şoň ýanyna gelip gidende açynýarmy? Realno. Zarazylsa da Men например, хасавайда мак вообще рэп, да хасавайда мак pop. Хасавайда. Susep, rahatla. Yo Drake näme diýip. Bratan Drake bilen deňeme da özünde. Drake kim o? Ya во-первых, надо оторады, ол диджей Колин. Он тебя научил, да? Он и тебя тоже научил. А чё ты против? Меня никто не учил. Учил меня он тебя. AP научил. Нет, он тебя научил. Меня реально вот AP Да, я видел ваши занятия. Ya şu dava mı şu ne? Протестование нам чун. Потом она как пластмассовая бывает, братан. Да. Шунумы, песня. Мы эту схему, когда Зумерчес были, Вы не знали. мы толкали, братан, это Вы даром. ничего не толкали. Oraz уже не тот. Уже не тот. Özüm de horoz men diye. Ворот разогнался же. Шонжин не тот уже. Da. Assalamu alaikum emende. Gumur Yamar podcast. Kimsani. Wa alaikum assalam. Bugedek savdushi Murat Molla yok. Onun Anton savdushi Soprano. Mihmallamız Artur Bayram. Neme Vagrant bilen avdadayda. Hoş geldiniz. Salam paçan. Aleyküm salam. Qoğum yağdaylarınız neylik? Qoğu geldiniz mi? Xuda şükür. Normalne geldik. Normalne. Şuna bolli. Söz Söz qoğutardı mı? Gidiver benim. Bugün sen больше savdushi. Men back vokalist. Mihmanak mına yürüten nesi paza. O kaptalı. Nesi paza. Ja, ola qımmat düşürdü sana. Pimp. Bolya yığnarın şu hatta. Вот. Слишком высоко я, брат. Ау. Ola şu. Avdı çötam näme? Näme ütköşme? Ütköşme ne täzelik ne üçlük ne Aşgabatda. 20 Aşgabatda. Peter Gumur Yamar etdiler geldik bilen näme? Çağırdı. O neme? Yani zastavit etti da, brат. Ali neme? Случайно. Neme? Bil qatlayın näle. Neme? Bir kararda dostuk. Şondan onun murada mara. Kstati Türkmen mastoda. Kino düşürüp ya. Ulukhan onun. Krasnoyarska pensionärpe. Eştik. Onun şondan neme ettikdi. Başka neme? Seret. Haçan görüştük bir de son sapar. Son sapar. Studioda görüşaydı o jana. Da, gelmedi. Usta görüştük. Onun mejaliyatla otydum. Toylar diyecek olun. Bayman toy. Onun beyleki. Байрамчик тоже недавно женился. Toyda ya. Поздравляю, брат. Biz bark bilmedik, brат. Bağışlardın, конечно. Barklı ol. Toya varmak yok. Nesip olsa neme dersi. Seret be Gumur Yamar da köp zada garaşma geçen adam aytdyk ýöne Gumur Yamar ediýasyny özüme gyzykdylar. Be aýdym sungat näle gidipdi. Gidipdi aýdym sungat. Ýöne aslan o işdäl pahoda buly. Основной işdäle. Основной iş Soprano berdik da. Soprano Hemmemizden. Sağ ol, brат, sağ ol. Hemmemizden hemmemizden allyp. Nesibesin, brат. Toha neme? Gözleyecek Ay, вы нормально не смогли сделать, men etmeli oldum da ne. Gözleyecek bolýar. Gözleğen mi? Что-то gözdek başladılar. Giyda. Oğlum neme alaca yaraydı alaca. Pahod alacasız oturup bolan ama. Kongreska çıkarmalı olya, göze düşüyor bratan. Kamera görün. Yapıllap göze düşüyor döwje. Kongreska çıkar bir 5 minut düşürüp çıksam gözüme düşüyor. Yo, bu değil, men ödüm. Bratan şu gözüme. Это я свечусь, братан. Ses qoğuşdylar. Ýaman ses ýaryp barýar şo toqa.
Kaka kep kanme. Toha yoşrak gepletirse toha. Kepka Şo geyim. patani. Awa indi ayratan. Yo ayırt bolan o, bratayım boğulu bir dakılsan. Näme? Näme aydımlar nälik näme? Aydımlar Aydeli Krasnovegas Music. Awa. Nesip bolsa täze artistlerim almakçy, täze aydımlarım etmekçi, 3-4 tane proyektlerim yetir. Herhili işleri etjek bolýar. Meselem sayfer etýäs. Sayfer birincisini etdik, ikincisini taýýarlap berdik. 2 ýylda bir sapar çykýar. Sayfer näme dady? Şo näme zat diýdirýän zat şo. Ya doğrudan. Я можно я объясню, как кеп? Да. Вот. Короче, Переводчик совет, брат. этот. Хем переводчик, хем вашу работу я должен делать. Короче, смотри, брат, ош шайтан болям, я инглиш шайдин. Tap out net. Боронда кабардин шайдан. Не, смотри, брат, короче, ребята находят талантов. Те талант таппялар. Для них сцену делают под артуровский бит. Они зачитывают, выходят, показывают себя, да? Фристайлит? Да, ну... Не фристайлит, а таяр текст. Да, ну, может, кто-то и фристайлит. Кто-то и фристайлит, но в основном tayar Ne tekst. meýaly ama freshman ne diýerler? Да, сайфер demek, ne просто hip-hop bolsun, tapawda beatmaker bolsun, tam grafiti çizýän bolsun, hemmesiniň üýşüp bir ýerde diňjalýan ýeri. Tipi сайфер demek. Üýşüp bir zat edýän. Şonýalyk bir zat. Не, классная передача. Мена гордum. Düdäme men görmüşüm. Развивает ben onu. Şonu inde edýärm. Men aýdy 4 ýyl 5 ýyl Ya. Йо, 2 yıla. Her 2 ýylda bir sapar çykýar. Ты мне показывал. На русском кто читал? Гордон Дэма? Я показывал ему. Красавчик ты. Может, и не ты. Только я тебе могу показывать что-то. Нормальная вещь. Ого şo, neme label etdiň da, Krasnovegas. Öňe neme label. Öňe bitlen. Hem şu içinde mi zat, короче, komplekt paket. Neme? Hemmemedin bilýän, men bilýänim Azat. Doğrudan seç. Azat seç. Başladı ya, destek boş adam şu tayda. Как раз я хотел вопрос задать. O gitti şu an, akım boyunca. Aynı neme de? Aynı o neme de pop. Поругались, вы честно сказали. Пригрели змею на грузу. Не, наоборот, мы его отправили, сказали, еще... Развивайся, короче. Да, любая Иди развивайся, с нами тебе ничего не светит. Новые вещи нам приносить, типа. Новые интересные вещи. Ой, neme, ты şu taydan. Birinci artistin çoğu oldu onun. Но я вообще... Шоу çıktı da birinci artist. Что очень нормально. Я вообще подумал, что полностью вы его продюсированием занимались. Почти. Полностью. Ну, почти. Деньялла. Артисты да bir pay koymalı, öz развиваться дарял. Bildiğin Не, я смотри, я имею в виду, в чем конкретно заключалась, вот, например, ваша работа? Вот с ним. Мотивировать, как обращаться на публике, например. Ну, как, с кем обращаться? Как с людьми, вести потому себя, что он да, молодой, он, 20 лет ему, не знает. За это, как бы, надо, да. Дядьки нужны, короче. Обязательно. По-любому. Правильно. Подтащить его надо. Хороший артист. Muzikant bolon üçin nemetdikde ýoksa bizde üýtgeşik bir muzikantlyk ýok biz. Street'ten. Про себя говорите. Ya doğrudan. Street, у нас street muzika. Doğrudan şu an mışka olmasa bolanak. Bir gerek gab hokmanna. Klaviş var. Mışka olmasa beat yat bolmaýar. Kulagy bara edýärýän da. Neme? Я näme diyecektim. А будут, есть еще какие-то уже новые артисты есть? Или только в планах? Не, есть у нас. Просто надо еще чуть надо менедж надо делать. Как emetmeli, seçmeli, azık bir näle yerleştirmeli, içine bir düşündürmeli. Yine de yetiştirmeli. Aynen. Sen soradın ha, в чем заключается наша работа? Näme etýäs biz mesela? Yo, это не мой вопрос. Я düşündüm. Все много кому это интересно. Benim şoň üçin jogap berjek bolýan. Mesela Azad'ın случасында, Azad'ın yerinde год где-то работали с ним. Год herhili aydımlar vardı, tam arabın gıyızından öňünçägem ýene bir aydym vardy. Tüýün derýä dip. Şu aydym çykmalydy aslında birinji. Şu aydym gowaryp biz şo bilen işläp başladyk, dalşy bolşy уже. A potom уже boldy normal özüne geldi, berde adamlar tanap başlady da etdi. Şo bilen bizim направлениýamiz däl. Düşündüňmi hem o tarap, oň tarapyndan hem ol ýöközi, özi razivasiýa etjek bola, ösjek bola.
Bize de lişni gruz derle neyleydin? Bizden barlak gördük şonu. Barlak gördük şu işi. Neyle oluyor? Biz etip bilecek mi şunu etip bilecek değil mi? Boluk etti, oğlum gitti, işler böyle gülüyalı. Bunlar пусть общаются с тобой, поговорим, брат. Ya neme? Gumur Yamar podcast про азат сеша болуп O şu ne açımın azat ses Азат сешим yörüdü, tölödü da ama ben onun için şu temu açtım. Не, на самом деле не только про азат сеш. Про мне интересно, чем ребята живут сейчас, да? Потому что песни редко выпускаются, хотя люди ждут, я знаю. Не знаю, надо узнать. Не, я знаю, брат, я знаю. Я же жду. Я же люди. Если ты ждешь, по-любому что-то будет. Ты помнишь, как мы познакомились? Конечно, помню. Где? Ну-ка, расскажи. Где мы познакомились? На ВАЗе познакомились. Первый раз. Трек записали. Два трека. Да, за 2 сутки. Ты помнишь, как мы всю студию затащили? Да, просто в моем номере. Ну, круто было. 2 дня не выходили. Ну, вообще, света белого не был Арагон. Да. Yok, Atgov dni, хорошие dni были. Şunun için aytdı, sen qavubit yasayadın. Men baran nemem derler. Studiyam derler. Yok. Arazik yadmış, şu Cardona yazıp öyle sözlerini. Şotaya derler. Otaya. Biz şu studiyanı vatanca atayla gittik. Men вообще dengizde deyince alıp oturuyorum. И что-то я не помню, как мы пересеклись. Но пересеклись, oğlanlar просто studiya getirdiler номер. Patsanlar geldiler, короче. O geldiler. Sana dastav gedipdiler. Fortçikadan sağlık demedi. Son çıkmadılar. Забурились. Son men çıkmadı oldum. Я уехал в Мары потом. Они остались. До сих пор Они до сих пор там же живут. Ey bolupdur neme? Näli çağalar näli? Xudoya şükür. Oşo çağalar bilen güýmenip bersa aydymam arasında şeýip ýasan o. Senin oğlun ola, yaşın olsun. Çocuk сын родился. Айтmadın bile. Sen de oda yetirdin. O yine bassanı, Pampers. O bir kalyaska deydi, arlık deydi. O yağmur çıktıkta sonra. Aydım aytıp zapis eden et koyan sonra, toplak koyan sonra indi. O nemet. Ayni birinci oğlumda ne çaydım nemet şu at yine çıkotronlarım. Alhameriyan soda. Nemen aytmadım diýene me viduşy, o diýen viduşy da audio uri, bam music, baba. Бамчик. O. Красавчик. Video uram öňkönkuluk. Бамчик. Art, İslam'dan artık. O art, ты знаешь, вообще art döwje var ha. Men oğlum da, starşy oğlum. Мой сын, да. Hiç kim bilen onu. Ne seversin? Я тоже не знал. Öyle. Sen bildim ne? Öyle oğlun var ekan. Qatıqoy. İyin qoy. Baş oğlum. Барамчик, чё, как тебе вот семейная жизнь? Семейная жизнь очень хороша. Айтман кетип берени келнер абылар. Не рассказывай, да? Не говори. Ya bana da aytmadılar. Benim son için 27'den 28'de öğlendim. Bana da onun için aytmadılar. Sen ayt başladın. Onu ayt başladım. Как свадьба прошла? Свадьба круто. Зажигали? Да. И прыгали. Дыңа танц ettiler, boldy, başka iş etmediler. Мы очень хотели попасть. Не получилось, к сожалению. Ну ничего. Ничего, toydurdu. Ребенок родится. Обязательно. Несip boldy, иншалlah. Andırşy, tamam. Sen näme, kaçan näme, çok как? Эй, брат, посмотрим. Рука чешется. Levaya. Bira pul verecek oydum. Sen alacaksın, ayrı vardır. Hemmesi giyecek bassaymazın elin. Давай просто будем общаться на тему, которая пацанам комфортна. Вот. Мне без разницы. Любая тема. А ты знаешь, что нам комфортно? Не, для этого... А что тебе комфортно? Ну, здесь сейчас на подкасте, если скажу. Не. Нормальные вещи говорю. В общем, я тебе говорю.
Ну ладно. Чё? Не знаю, братан. Я сам не знаю. Когда будет песня как 25? Игорем Башьял. Для этого надо разумно поджигать заново. Факел надо поджигать. Как 25 песни уже не будет. Не получится, да? Ну, по-любому, да. А раз уже не тот. Наоборот. Дияң, да. Наоборот, бетерлешя, демай. Наоборот, разогнался же. Шонжин не тот уже. Да. Шонжин не. Может, лучше брат болар каты. Ким биле, он не сивишо, билең сен оны. Ниден билже. Какая последняя песня, которую ты выпускал? Вот иңиштен у меня была песня. Но я это давно записал, уже там 2 года назад. Год назад я его записал. Ну, недавно выпустил. Да. Я позавчера мы в Небедаге были. Да. В кафе твоя песня играла. Иңиштен? Нет. 25. Такая ритмичная. Алло, Яшил, вот слушаю. Нефтагда басоном. Да, у нас немедавские фанаты очень сильные, братан. Если что, там Небичи слышал про Небичи? Да. Все, братан. Просто мои небедавские фанаты сильнее, по-моему. Да, нет. Bana şu neme kızıklı. Şu Marat bolon bolsa. Savituşlar senlerle. Niye? Интересно olur. Yo, niye mardı on просто. Yo, bağışladı. Yo, mikrofon yakayma lekin azdo. Neme, yuvaş oturacak bolsa. Nämçün? Bilemek. Biz tağım Ömür bir gepler duran adam da. O ütköşük bir prosta şu at giyeceğim bolly brazyk bilen bilen o tarapынан bir ölçemeli. Tağdım giç. Ya käwirdatar gelen yapıqdy. Magazin yapýar şu. Gelen bratan dastavka ýok. Şoň üçin. Neme, в общем, YouTube'da görüşdürýärmi biziňkileň ediýanlarny? В общем, kim soňky döwürde? Я тоже хотел спросить. В общем, aýdymy gory bir şowlar we gepleşikler we böyle aýdymdan neme däl. Soňky döwür täze çykan şular gowja kenýärler barmy? Oglan gyýyz. В общем, biziňkile de. Eçin mesam bar, men kamer soňky döwür apşy aýdym dinlemä başladym. Şeýlemi? Da, nu tak üstüne geçip gitýän atak bir dinläp, ütköşük bir girip öňkäli bir dinläp baramak, näme üçin bilemok. Неинтересно. Неинтересно, братан. Ну, интересно, доктор душ келсе более, дыкка чеккен доктор более, иногда. Но сейчас не знаю, в данный момент у меня тоже, может, такой мут, наверное. Deme, основной iş näme aýtyp bilen, moş şo bar güýj alýanlar. Esasy iş bar. Esasy iş her kim ýaly işleýän da edarada işleýän o. Tуда-сюда. Sonra değişirler de. O da sonra değişirler de. Näme diýerler ona? Telekeçi de kakda bratan. Telekeçi mi? O da sus karxana işleýän. Maşina da hatda onda beýlim Amerikan ol bulda. Maşinda naprimер men soňky döwür näme dinleýän podcast bar näme özünde. Telefonyň özünde podcast nämeler bolýandyr? Radio. Şonda şo taýda bir tane DJ bar. Dmitri näme? Bir Artyom Dmitriев mi näme? Ну, он такой chill. Музыка, только chill dinleýän garaş soňky döwür. Ha. Chill. Yo, näme? Radiodylar podcast. Bir sagat naprimер açyk goýan, skaçaýdy goýan öňünden. Şolara giýje goýan 4-5 saat kaçaýdy, goýberýän garaş, dinläýberýän şoňa. Ты слышал это Theater Use есть такой? Theater Use. Слышал. Что скажешь? Как тебе? Нормально. Yo, bile aýdymlara ma demay. Barhili va. Bile aýdymlar. А Citizen to слышал. Красавчик, пацан. Menem oğul. Men şoň görsem näme ýapmyş? O bara o teatr rapperler. O XX Tentation, şoňanak näme diýenler bolýar, balet etýänler. Şo gödöme gele. Şoňa medes tipler gödöme gele şo patsan. Men oğun dinledim şo näme Lovera bilen. Birinji ýerde pahodu yaman ogurdum. На туркменском, туркменче дальше diýen. Lovera da ne ady näme? Vera. Gyýdmy? Yo, şo bilaýdypdyrlar şo Citizen bilen. Men gördüm, ýöne dinlemedim men olaydym. Yaman okan. Gördüm. Ýa-da näme? Aýdym goýmalmy berden arasynda? Yok. Ты чё, Байрамчик, про кого можешь выделить, брат? Или ты тоже не наблюдаешь? Конкретно, чтобы выразить кого-то, не знаю. Сейчас hemmesen bilebes gelýär da. Şu yaşlyň diýip menem gardal ýöne diýjek bolýanym. O siz gardal. Ya, olar ýanymyza geçerseň bizden ulakan olar.
Hemmemiz 30'dan geçen. O näme şu klipde giyipsiňiz da. Awa. Üçtem deň da şunun gabarit ýöne ýaşlary uçýar da şoň üçin hemmesi deň öskelýär ýöne. Конечно, выделяются сити, выделяются тәзүд, выделяются, mesela bizde Krasnovod'da rapperler. Yani onlar kendi tananoklar bizde ba gıcısalar nire gitmeler o gittiler tam. Geçeyli, пусть люди послушают. O, красавчик. Novruz başmat. Maňa bir aydın pasifizm etdi, bir gowy. Ýörýte sana. Gowardın sen. Sen gowar ya. O. Yo, молочек. Gulfa. Kim? Gulf Tepirova. Gulf. Арес битмейкер. Но я хочу выделить. Для меня Сапарик. Вердиев Сапарик. Beat in the cave. Да. Вердиев in the cave. Ola hemme. Men näme divesem. Verdiv Bretten. Orada näme diye. Verdiv privet. Ya sana det berdim şo beat. Yok. Entagada ýöne menem kimde? Karşıda abi. Neme? Kaçtı vatat yok. Uca bişirdi, bununla isap basat. Beyadım şey basta isap basadı ha. Edil banyallarla qoğuş var ötti, kaçtı vatı. İdeya da ütköş ki bassa kelle da uca. Menem nemeden. Yaş oğlunna, yaş oğlun. Karşıda men aların ondan hukman. Şo sözün izi bilen bizim imенно şo beatmaking orny azıcık prodviga edesimiz gelýär. Şuma danly moment bilen ona aytmalymy? Ayt. Beatmaking orundan bir zat etip berse, şumat. Правильно. Именно авdy. Yani näl, например, yani просто cookingda обычно etýän zadymda просто video düşüreldik diýdim da bir gün. Şundum просто edýär, например, bir beat etip başlaýar noldan. Nire çene gelýär şo. Birden ýazylyp gidilýär ýa kawatlar. Şoň üçin bilen şonu düşüreli her hepde haçaby bir sanak adamlar gorkadely moş interesni gitse gider gitmese gitmez. Papka proyektlere doğrulurlar yapılıyor. Yani daymalar yaman ki. Yapılıyor. Täze başsan ya. Şuma edil şu zamanda şonu etmeliler. Konkretni bizim en edýän ul ýalňyşlarymyzyň biri şol. Çıkardyňmy dakança çıkarıp goýmaly. Bolsun şo bolmasyn. Şonu sporna. Köpse var durduňmy? Dur yap täze başga geçdi. Onuň soň wagt geçirip ýene oňa bar diýe. Käbirim o dabitlemasan galýar. Eger şoňa barp bilýänmisin, конечно, goý. Yo, näil bilýänmi? O her hili. Например, käwat ýöreýär şoň sen, käwat ýöremeýär. Ertesi gün diňläp görýär, töllerinem halamaýan şoň beatinem, tam groove, общий. Groove не нравится, например. Vibe, вот это. Сам главное şo, men kirmçe. Neme? Soňky dowr ne mesela ne şolar daş diýen neme? Näle beating. Men maraton kudur nan maraton европейский заттар диң Европаның edýän, например, trapperler bolýar, tam bilýän, drillçiler bolýar. Şolar men şu wagt dinleýän, например. Olarym hemisi dinläp baranok, ýöne tam bir sana duş gelýär, injeleýän, например, çokak näli, täzler realny baslaryny başgaça goýarlar. Snäler bir hili başgaça bilýän, açyk öňkärli bilýän. Nime däl? Глухой звук раньше был. Айнол инженерия больше. Конечно, sound engineering по-любому gerek. Ну, это нравится, например, bilemok. O işläpdirlerden hätler, например, açyk bir hili nime edip duran, titrap duran etýärler bilýän şonu. Hazam bir hili bilemok. Maňa o, например, şonu ýaky stil. Вот ты только что у него спросил же, с Сапариком сотрудничал или нет? Брал у него биты. Вот я к нему пришел с одним битом, который гайтала же песня. Я ему говорю, давай, билейдели. Bolum yok diýdi da ama. Men halamadım. Şu adam halamak şu beat. Halamadım diye. Beat'i halamadın. В общем, aydım go. Yalandan sonra? Yo, aydım go. Şu adam ýöne beat goýdy. Imini men halamak. Şo birda. Yo, bolýar. Şonu ýaly da ýa-da şolar. Ola şu. Alajanda. Daktım. Şu sakypadan geçibilmän geçdi. Näme aýetçel rastaýan näme şonu ýazdym bolýan. Ятtan bilemem, toqa görnüt. Я не вижу, брат. Чё за расстояние? Сколько? Долларный расстояние. 384 тысячи? 400 метров, по-моему, брат, если мне память не изменяет. Näme bir soňky döwürde bilemek, bir gow kelle de galýan, gyzykly bir näme gurrun boldy, bir ýa bir sluçy boldy. Şondan soňa bek göräýmesek.
Näme boldy bir bilemek. Gülkünç story bolýarmy. Şu ada ýa-me şonu oý. Uklap. Есть bir gow tema var yani. Не надо. Надо рассказать. Söyleme. Näme aýdy ber. Я. А ты сам чё, какая тебя тема больше всего удивила? Чё ты нам вопросы задаешь? Senin ayda birda. Iň bolmany, iň bolmany düýün öňü. Sen bilen nirä gidilende. Ve biraz oglanlardan sorýar. Baň bilen nirä gidýäň? Bol hökman perkülçeni, mini perkülçeni bolýar, ýa bolýar. Garantировано. Короче, giç bardyk da. Ýolyglar wetde durduk, adet giýişdik da. Giç bardyk. Indi aňyrda salamlaşyl oturulýar, şo ýagşylyň toýuna gitdik da. Giç ýatdyk da, diýjek bolýar. 4-den 5-den daňa bolup ýatdyk. Sagat ne bilemek da. 10 20. W общем, ýer turdy. Ýokaja kalonka bar ki, ulluqa. Şoňa çat bolly. Aýdym gyýyrdy. Hemmeksem ýaty. Zaryat gedýär. Torun da diýip zaryat gedýär ýerden. Bilemän ýerden güýç tapýar. Şoňa adam gerek ýa. Niden güýç tapýan? Antoha. Näme? От природы, брат. Природа näme bolýar türkmençe? Tebigat. Tebigatdan alýan. Tebigatdan alýan, bratanya. Bağa çykýanmy, ýere bağa çykýanmy, ýere. Hiç ýere çykamak, brat, даже kwartiradan çykamak. Ýazýan diňe. O. Язян. Я не язян bilemek da, брат. Что-то пишу, да. Какая последняя песня, которую ты написал? Ну, не выпустил. Не выпустил, который. Бама вот? Да, есть. Что-нибудь новое? Да. Покажи. Строчки покажи, строчки. Şekerli duz diýip aýdym çykardym. Ýazdım da. А можно 2-3 строчки? Конечно, можно. Но я не помню, можно немедленно коюп. Ну, если можно. Ну, не песню поставить, а в общем. Ну, чуть коротко, чуть можно поставить, что. Ну, давай. Ну, чуть-чуть там секунд. Bilemek mikrofona koyunca. Можно вот так поставить. Давай. Если. Мне интересно, брат. Можно, давай. Сейчас поставить? Да, прямо сейчас, пожалуйста. Будь так добр, поставь мне песню. Дай мне бит, слышишь? Şlaydım, например, mende. Просто ýerden turdum, просто bide dedim geldi, bilýärmi? Onuň. Etip başladım, abed için etdim, например, bide. Şo gün wapşy işim ýokdy. Onuň abedden soňra просто söz ýazyp başladım. Bir sagatyň içinde boldy da. Обычно onlar kan bolan nokta döwürler. Çykdy, dedim, bolýa dedim. Ýazyny gitdim zar. Sözünem dolyk turdum. Owa srazu olam näil, например, bir vers, uzunrak vers. Bura perpev. Boldy. Ay, olam 2 minut 14 sekund ýalak, 2 minut bir dat ýalak bolýar. Standart bolan olam. Aktual şunu. Yani gördüm dinleyen oklar YouTube'da da şeyle. Indi käwat şunu aýdym ýazyldy begen ýa-da bilýän käwat birden ýazylyp gitdi. Birden ýazylyp giden wagtam hakyky realne odaty Emosi. Mix emotions, mixed emotions. Şolar çykýar orta bilýänmi? Köpden mende çykan oklap men şonýa. Şonda bir demde ýazylsa, men üçin kayf napram, men kayf alýan napram, men üçin keyp şol. Dogrymy? Onuň şo günem gitdim, zapis etdim. Onuň bulary dinletdim, oglanlary dinletdim. Normal. Men halysam. Esas men özüm halayan esas. Ondan soňra dinletdim men atak dinledem ok, şunmaýsam. Bularym bilýändirler. Şeýle ýok, polybom. Ýoksam уже öz настроение bolasyn gelen okda, käwat mut başga bolup bilýärmi, ertesi gün gelýän, gel dinledin, täze aýdym ýazdym diýen, gelýän bunu dinletdiň bunu tam. Короче, полный мен противоположностям даже. Öneme aýtýa oglanlar bayram. Gon aýdýan gowda şunyň ady. Bilýär. Şoňa aýdýan ýöne köplenç spor gidýär da. Köplenç olup täne Köplenç dinlemäsde biz özümizden etip göberýär. Şoňa adamlar da oňa adamlarym gerek. Gowolya näile gowolanda gonu vibe girmeli. Конечно, girýär. Haça bu towrundakylar girmeli. Ondan soň. Eger simbol aýdym kaçow bolsa, şo wagt goýan girkise konkretno roçaýda уже belli bolýar şo aýdym. Çıkarýan zapis edýän onu aýtdy. Onuň bular nime diýip başlaýar. Bide bit etip beran diýip başlaýarlar. Özüň edýän. Men şoňa Allah bit etip bolýar bolyn, prosto wagt aýyrmaly zat etmeli onuň. Olam bolýan wagty bar. Meselem plançydan plança boşa şonu bit ýadan ýa, onda da gelmese
Şoda bolmaýa-da şoň üçin ýöne indi elimi öwrenşdireýin ýa-da haçaba düşýät bir zatlar. Ondan näsil şunun içinde, o 10 ýaş 20 ýyl bolup gelýär. 10 ýaş ýyla boldy, 20 ýyl bolup gelýär o jak içinde şoň için. No adam diýär 20 ýaş ýyl soňra diýär-de bel pon usullaşa burada işin üstünde näsil işlese, pon usullaşa diýär-de. Ussat. O da indi usullaşa, ussat bolýar opşo. Professionalda. Şoň üçin ýa men dowam edeli ýa-da haça bir elimizden gelýän moşka kaýny mutam razwiýetsi bu. Döwrüm ýetgäp dur ýa-da. Döwrüm ýetip bolan tehnologiýa ýa-da Inniki nemeleri, naprimер, täze çykýan bitmakerler, naprimер, gowulamaly. Mene ýyda galýan. O täze her ýyl zat. Bolman ýaşy berdi. Krasavчик. Berdi fil berdi. Ne, o Sapar zowut. Familia Berdiyev. Berdiyev in the cave. What şonu kiçikden ýaňwaşsana. Men naprimер, köp zatdan naprimер ýyda galýan şondan. Täze ol ýaňy razwatsat ýa-da sotaýdy. Howusly wagtda oturam bolmaly. Sen özüň ýadyňa düşür. Şoda. Goýjakmyn. Tuan bir diňläl böleginem bolsa. Şeýle oýun eşdilýärmi? Şeýle eşdilýär. Şekerli suw diýdiňmi? Şekerli duz. Şekerli duz. Sladkaya sol. Distansa sakla, sen bilemok men çynlamy. Doğa edýän balans içinde bolar ýaly kingdomum. Men çyny geplesemem hemmezady aýdamo. Kingler berdi kingler bilen zähärýada derman bolar aýdamym. Disazlaryň ýöne bir kısana pançoklaryň aýdyňa. Men bereýäm geçdim o tarapa aýdyňa. Meni aldylar duýan özüme blast indi. Abdurrahman daý täze quest indi. Zümer chess batıldy, köne mektep ýatdy. Mawzele ýok, köne hamalawa atatur. Köpüňizi zamanynda eden o atata. Liriklere häzerim, frejus atymny. Ene bu mowluk ene betuçun. Saatlamyz gum, barjak yerim gum. Aglyň oýum tozan giraýmasyn näme dun. Men özüm köde dun, eremede buz. Şeker bilen duz, karoy bilen tuz. Parollaram 100 indi. Men galdym içiňizde gözüň bilen süz. Depimmeýär düz. Baglaryňa öz ýalan dost geprak ýaly geler güýz barda gaçar wagty bilen. Buşala gitme taxty bilen, yaparla taxty bilen ýakty girer ýüregime. Geljek owadan görünär gözüňime. Alınma bularың başına. Şeytanın açmalı taşla. Olmadı telden başla. Ala çok geçip gidip bari yaşlı. Alınma bularың başına. Şeytanın açmalı taşla. Olmadı telden başla. Ala çok geçip gidip bari yaşlı. Alınma bularың başına. Şeytanın açmalı taşla. Olmadı telden başla. Ala çok geçip gidip bari yaşlı. Alınma bularың daşna. Şeytanın kaçmalı taşla. Olmadı telden başla. Ala çok geçip gidip bari yaşlı. Tema. Ya. Olacak. Avday hatardan tak. Neden hatardan? Strayut tipi. Oğrun sen mi? Просто doğru wagt bilen doğru näme sataşmaly eken arasynda işiň arasynda. O indi men näle naprimер tam ýazýarlar tam öňkü näme diňleýijiler bolýar tam Zümer chess döwründe bilýän agam öňkü ýaly çykaran. Öňkü ýaly bolup bilmeýär, öňkü döwür başga, bu döwür başga. Onuň bizem haçaby ortadan bir zat alarlydyk bilýän naprimер bitam tam hip hop ýakynra azyk bir 10 BPM tempo izlesen 90 molýar 100 BPM dedilen düşündiňmi? Belletýändir bir hili ýöne içindäki elementler azyk täze döwre görä. Awa nemesi saplary, zatlary nemek zekizleri şu atky döwür, üstü öňkü döwür amma. Awa çitke da azyk şoňa meňe neme? Pirpewem azyk aftasyon doldurdum, köprak etdim, 4 tane oýdum naprimер. Ýadydan ok. Ay hasab adam diýdim, soňky pirpewem diňlesin, hasab diýdim da bilýän, köprak bolar ýalyk diýip. Bu näme? Bu gepleşik çykýança release eden bolsaň, näme? Şekerli duz avday. Näme diýär? Avday kanaly geçip diňläp görüň, oňa çel. Hem şeker we içinde ýatlar ýalyk, hem duzum azyk salonrak da. Ýani paprika ýok da, brat. Bratan bu näme? Pure. Okay. Näme? Entem näme? Fruit Loops. Fruit Loops filan Cubase. Cubase. Men de loja geçesim belli. Soň özüme şo. Yo, Abletona geç brat.
Men eşitdim, oradan ayt tableton goýdy. Ýöne mene çötüm ni bereton. Da oradan gyýbatyna delinler. O kim olýar? Orad ýok da, orada getirmeli eken be. Oraz bolýan kim ol? Da gyýbatyna delin. Näme diýeli? Oraz barada näme? Gowda da aýdyt. Oraz bilen fitiňiz barmy ýakynda? Ba. Kaçan çykýar? Türkmençe mi? Конечно. Türkmençe ýazýanda soňky dowr men. Tebiğe Türkmençe berýär ilhamy. Yo, ba, bir täze aýdym çykmaly. Ну чё про Ораза будем говорить? Давай. Давай. Не, по моему мнению, Оразик реально очень сильный. Сильный. Конечно. Я бы даже сказал без обид. Дамаган салма да Ораза. Когда человек хвалишь, он что-то кидает, знаешь? В него что-то кидает? Да. Конечно, потому что надо его на грудь кинуть. Фу, некрасивый димель, я брат, дiyallar bilýärmi? Вот это алажа даже не поможет, братан. Kırlı dimeli. Mene çağırım kırlıyan. Pırvıçka alıp dur. Tipa dimelliydiler. Menem ey kulak dip kulağına şit urk gören kavatlar. Sen şitmelle sen gözün nazaryň bar ýa-da. Yo, varım. Tamam Kısaç şoň üçin nazar ejem nazar daqdy ikinji ogluma. Уже onu goralýar, onu diýmesegim bolýar kirli. Ýene nazar diýsem köp insana beriljek ýalyk bolup dur, nazar zat diýip. Bilema. Назарик. Как ты мне сказал альтернативное, не альтернативное, а универсальное имя? Neme? Orslarda da var eken. O nazar bara. Ukrayinlarda da var eken. Yani Orslarda Nazari, по-моему. Не, назар var. Это Назари, да. Назари в этом. Назари, да. Испанцы. Не, Назари. Как Назар, только И добавляется. Не, я проверял. Хочешь, я проверим? Не хочу. Nazario İspanlarda var eken. Например, o önküzü bastik Ronaldo var. Nazario geçe adı var. Adı hakikat Nazario. Brazilca. Olar İspanca diýär de esas. Portugalca, İspanca. Portugalca. Futbol bilen dudun toqa. Futbol bilen bunu eşitip bira utulypdyr. Yeah boy. Men utulyp gaýtdym. Näme çöte storieslarda goýýan onu çirisi bäzat. Yo, berde bolmadymy näme? Özümde horoz men diýär. Yo, o proigрать etdi, näme goýma stories. Не поставить. Yo, men stories owadan gollary goýýan utjanyk goýamaga. Düşündüm ya, w общем diýende. Ýa owadan red gollary bolýar. Bu ýany utmalyň. Toqa utupdyr. Mena utdum ama. Utdum zaslужно. Bolýar, öňe adam käne insan onu toňda da. Onda näme? Bir günde bolýar da bulaýdym, ýankaýdym. Ова one shot diýen men короче. А как ты пишешь? Ты в заметках пишешь текста? Вот на телефоне пишу, на компьютер пишу прям. Yo, mena täze schema geçtim. На листах, что ли? Просто beat atşan. Не, ona mediyat. Freestyle ya. Не, ona mediyat. O uzat. Onu etpelsen вообще go. Очень классно. Конечно, mena ýazyp ýarym ýyldan mikrofonu etdiň. Onu mena etip bilmeýän. Onu kyn etme onu. O muda var, mud şu wagt näle bolsa şu wagt. Albüm gaptaldan ýazmaly bolýan onu. Yani bir aydym bana gowatçyk bolup dörçüklap bolman wagty bolýar. Ona ýanky seň diýişiň ýalyk. Bolanda gün bir saparda bolýar. Yo, albüm o dogry. Şonýaly. Zapsym şonýaly. Sen 100 ölet bolýar. Tak alsak men köp aydym şeýle ýöne. Göni geçik diýär. Göni one shot. Ну, fitler например nemet ýazyk. Bir hil özüm gida bolan soň bilýärmi kan bir neme desin ýa 20 ýaşaly например o menkiti. Düşündiňmi? Paslaşdyk neme Orazyk bilen onuň çöte bir zat boldy. Men okladym, ol oklady, karaç men okladym. Ýazaly gitdi, düşündiňmi? Menim ýaza ikinji versiýa tutdym. Dawa edeli davno edem например. И bahana var şu track. Кстати, что трек varada, Bayramчик, ты там чё говоришь, брат? Bu oğlanlar hakika näme? Donor, bratан. Donor, я Оразика спрашиваю. Mena başka da eşitilýän. Для меня что другое слышно. Oğlum bana donor diýdi. Donor. Ya sözlerim var. Mena dogry maýdy. Sizin aýdymlaryňyz 50% düşünemek. Yani vibe ba, kaça dediğe bollu. Düşüncegim bolamak da. Ya, конечно, o şeyler bırakan. Söz. Например, seri şeyler deyli. Aydım deyli. Aydım. Doğru mu? İki boğun.
tam näme başga wa? Goşgy, iki seter, iki boğun, iki sanykdady wa. Rap näme? Rap bir boğunna, ikinji boğunam dinleýijiň ýüregine baratan. Şoň üçin aýdan zadyň ýarsyny düşüner, ýarsyny kelle gulak bilen alar. Şonu aýdanna. Yo, napример, näme daşary urdaýdymdan köpüne вообще düşünürüm. Игра. Я играюсь на Şo kulturany getirmeli. Ты игрок. Я игрок, братан. Sen oyuncu. Всегда, братан. Man, you know. Neme? Yeah, boy. Nemede gönü bollum şu an neme ýadmaşdy. Long mix'imiz var da. Long mix. Onu yöne var. Men studiýam ýok wagty bir ýerlere zapis edip, edip urutup, itotim böyle biriniň öýünde olam. Tam bir tapar neme boldy. Etdik onu uruttuk, etdik, beýtdik. Onun şans wagty bir sapar ýazmaly karajy. Öýünde adam matymy karajy. Şunuňmy bystır ýazdyk. Näme bolan ay bolýar. Wrozy normalny arazik otýtda nemede öňünde. Ha, bilediňizmi arazik? Arazik bilen ýazdyk şem aragon bilen ugrutdyk sana. Yo, on qamma ýöne diýsem araz adden gelim hadydım lan. Ýa bir ýerde zapsetdik. Bir ýerde. Şonam wapşa gaýtalamaly, wapşa long mix kelle. Her kim bir dapla başaga çağıla ola bilen. Bize de geldi şekilde. Jamming etmeli palibom. Palibom. Long mix 2 etmeli. Men şo dogry etsek boldum. Şo dogryň freshmanler letsek boldum. Yani inni olaram garrak. O neme diýdi? Neme forever ýank bad endi wad o neftagly. Kısaç şu enzinim Krasnoyarga saljak bolup otyrs. Diýje olam şo dogry long mix 2 edip freshmanler letsek boldum bolýança edilmedi galy. Şo oglanlar emmesem etçeklere bir minus var olarda. Bir minus etmeli olara. Minuslar ýok. Bit. O free bit ulum. Bilen free bit как parazit da bilen alp öwrenşen onu nimetde. Menim o. Şoň edesini ýapdyrýar, düşündiňmi? Menim soňky döwre öwrenşip barýan şo free bitlere. Şoň üçin öwrüň edende başga şadat bolýarmy kajar mena free bit dinleýän diýene bilemok mena alanok kan bol free bit. Yo, söyle bir schema wa free bit alýan. Sedler ýazýan, zapis edýän, soňra sapariga berýän. Saparigam daş edýär. Magiýa edýär. O magiýa. Bilen o tarapyna minmetsen bolýar. Onu alagam. O edip görmeli, hemme zat edip bermeli, eksperiment edip bermeli. O da ýene indi. Ну что, например, кто сейчас будет вот на рэп-ашке кинжет? Ну, мы четвером будем. Может быть, Ораза позовем. Может быть, не обольщайся. Почему Ораз не придет? Придет он? Не позовем. Может быть, позовем, да. Может быть, шагырыр. Подумаем, да. Не, по-любому. Болжак болса эмес болмалы. Сделаем. Ne? Дис язар мен сага бар. Novruz Aydar ne var? Novruz Aydar дис язар. Ёжик добрый, но колючий, братан. Sen ёжик мы? Я в общем говорю. Ёжик не моля туркменче вообще. Кирпи, братан. Кирпи, это уже кирпи воля. Кирпи. Кафе. Без тарап. А ресницы как? Кирпик. Кирпик. Там кай добавляется. Кирпик воля. Kırfıngda kırf atıyorum nam? Kırfıngda kırva. Вообще düşünüyorum. Yo, şu ide yani ortağı edip başsandı adam tapılıyor ha. Kim alındı bu ada dorad var ne mi? Ada dorad legenda bra. Şu da trak ne mi? Mesela men näme şo aýtyp berýän, şo type bit ýa, biriş atudyp gidaýyş delaýyş, zany bit подбираешь. Dinle men näme üçin? Потом она как пластмассовая бывает, братан. Да. Шундуңмы? Песня. O duygun berme. Вайб другой. Конечно, братан. У меня, например, от этого говорю, у меня вот это соединяя, который это процесс. Сен шо схема билен актың да, братаня. Мы эту схему, когда Зумерчес были, вы не знали. Мы толкали, братан, это даром. Вы ничего не толкали, паровоз вы толкали. Мы не армяне, братан. Имя армянинское, может быть, но мы не толкали. Ладно, вы биты толкали. Рэперler üstü batıl gitti ya da pali. Ya mesela da şuna yağday var. Konser doğru neyle? Ay onlara neme qurumcuları, organizatorları var. Bağım şuna konkret cevap berýän Badırlar da yöne nälik diýin. Jogapkarly bolmaly. Indi konser däl, bir açılış bolsa какой-нибудь. Не, именно концерт. Именно концертский вайб это другой, братан. Да, братан. Чисто мен гатнак көрөм о концертти билем.
Slide konserti tanıştık da onunla. O 2000 Konser. Sen köp aydymdan konserde göräýet böňe. Konserte ýarar ýa, gymylar ýa. Ya bol vardı. Bol ver indi sezon. Sezon o Tomus ýar bermeli. Ya şu yanqini. Oradan şu ad gön pikirlene. Слушайте Тултеп на всех площадках. Азат Оразов, салам. Халипа. Ты наш Халипа. Чогуш Виз Халифа? Твой халифа что? Бурдж Халифа, я говорю. Менем Макрип того. Он тебя научил, да? Он и тебя тоже научил. А чё ты против? Меня никто не учил. Учил меня он тебя. AP научил. Нет, он тебя научил. Меня реально вот AP Да, я научил. видел ваши занятия с Азатом Разумом. Он тебя учил, там, возле доски стоял. Не, ну, на самом деле, он же, красавчик, он же... Не, более дем, братан. Bazar yok, Orada bratан. panika gerek, geldi verdi. Bratан, yani betme ha. Urşma. Yo, niye mi Azat Razum? O der diyecek koydun. Sen var aşma. Hava bırak didircek oraya o tişu. Yok. Выманивает. Yok, yanlış düşünüyorsun. Смотри. Sen kıra çekme. Бирин, например, 2002 года, в 2002 году он же колоссальный успех сделал, брат. Он же очень популярным был. Но реально это же надо признавать. Как можно... В теме популярности Да. базару нет. Я про это говорю. Я не говорю, что он самый крутой Окей, рэпер. популярный. Ты самый крутой рэпер. Какими песнями, братан? Тоже поп. Братан, тоже поп рэп. Ты чё? И я поп. Süleyman'ın pop rap. Да, мы поп рэперы. Ne, это men ona karşı işildadım yok. Diyecek olanlardım популярный rap делаете. Doğru mu? Популярный rap. Популярный айдым делаем. Популярный rap ediyorsun. Aydım rapper olup gittiğin sen şu taydı. Айный танцевальный, да? Sen rapper deyip biliyorlar bratanya. Вот, şoň üçin sen популярный rap bolýan. Не, Azadym bir dowr. Olan популярный rap. Ne Azat ne barda töledim ay. Aytma şonu. Benim son diyor. Alaca padarka verdi. Son anama yetşek kılıp tağdan çepten girýärse düşündüm. Çöton. Ya barla. Давай şu aç fazla. Açken ismini gitsek. Yo, давай çık bratan çık. Kredeli meselem etjek bolsak. Kim ma şu at? Meselem o bolmajak belli de meselem diýende. Ne adam Kavo. Ay. Neme yok. Adam yok. Limit. Agrimçen yok. Olsa ne, например, 4'imiz diýeli. Oraz diýeli. Orazik. 5 adam boldy, dogry mu? Dizet badyr. Dizet o. 7. Könelerden. Näçe boldy? 7 boldy. Freshmanlar geçip bilýärmi? Da, Конечно, Citizen Täze 100. Citizen Täze 100. Yo, onun mara. Ýöne alanda, mesela bir freshman aldyňmy? Konkretno ösen freshmanlar wak ortarakda ýöne bölümini gowdatdyr etýän freshmanlar amma. Şu nemede de var ýalňyşly, men adyny agdamaýyn. Şu birincide de ýalňyşly bilen ýüzü görüldi. Bilen almaly adamlara malyny düşýärmi? Şoň üçin normal freshmanlar diýen. Tesla wa onuň Serhat Hökman arasynda we koýan ne? Naprimер, neme wa? Mene şu ikraly bar soň Didar. O gowy. Birinci. Naprimер diýen. Ya birinci demolaryny bererdiňiz näme? Esi Panraýew wazmetçi, dogrymy? Şeýtmeli ya. Indi bu sapara men jogapkar bolaýynmy? Konkretny jogapkar bolup biljeňe ynanýarmy? Ay bile şonna başardım. Birdaýda şonna başardım. Şonda sen göýüň jaýbyň başga tarapy. Awa, ya indi her döwür bir döwürde ýöne sen näme etmeli bolýan? Şol täzeleri almaly bolýan ýanyňa işlemek üçin beat naprimер düşünüm razwa etmek üçin has. Nawar üçin bir at bolsun da düşünüm eden. Yo, men long mixing urun ne diýän? Şol long mixing beatini ýadyň diýän sen. Yo, beatini ödüm ýazdy. Naprimер ödüm ýadýan. Ödüm ýazdym diýen. Geçenkide de hemmez şo boldy da. Awa da organizatör. Var agram özüm. Bazar yo, bize bilýän özüm. Beat problemi däl, o beat haýsyn ki gowwasa şol bolar da, dogrymy? 6-7 adam dinlese bolsa gowken diýip bilýär bir beat apaly bolmaly. Şamal soňly w prinsipi. R&B. Bolur, näme bolmaly. Ay ýöne görmeli da ýene de bar. Gepde gurrunda la ýok. Esas gowzat etmek da. Edilecek. Kaçsyny gowy, real her kim gowy girip bilse, işte long mix olsun. Davay näme diýeli? Komentariýa ýazdylar. Goraýly adamlar näme kimler kimler garaşýarlar. O öňki rewa aşyk ýalyk
aydım çıkarsak meselem revaş 2 derse de orada revaş 2 olur. O revaş 2 bolsun şo. Onu kim most bizim bilmeýänlerimiz vardır. Most goroslar gelýän adamlar ýazışdyryn, şolar okaşdyrmaly ýokman. Ya indi seret adamlar. Başga da näme ýazasyňyz ýadym. Ya adamların napırmer bilýär-de, o sen ýangy çykan pop rap däl, napırmer Anto hoda şeýle. Napır pop rap dime pop rap diýdim ha, o maýyn düşünmesinler diýip aýdy düzedip otyryna düşündim. Te adamlar her ýyl adamlar düşünýär. Yo, pop. Onu diýjek bolamok men. Ya men diýjek bolýan adam, bada gözer. Yo, ol näme öňmadi bilýän? Arassa rapper tipi underground. Yo, mena, например, başta men Natsulika mena gulýadym. Sen özüň şeýledin ha, bratan. Mena gulýadym. Erkekler bunu bilýär. Gurrun onda däl. Men mara o stil näme hisse bileme başlapdyr na. Gonçu mainstream diýilýän zatdan başlapdyr nakasy. Olum tipi Nikruta byl akasy bilýärmi? Söýgü barada, klip, gyz, zat. Biz gonçu ýetip başladyk da näme bilen başgaladım. Akasy underground tipi bar eken. Tipi ay, в общем, inni şu wagt diýjek bolýanym o zat ýok öýdýän. Inni bolly уже orta geldi. Ýokmu ka, menim ýokmu ka. Indi var, ýok şu zat, ha, ýok. Ýöne Azı kimde Finland başladılar da men davno aydym näme Finland başladym. Ya bilen Finland. Ne diýjek bolýanym. Şonu da gulýadylar. Ya o mahal döwür başga da. Mat уже emma naвороченный erkim bilýär, например, любой американский рэперам popçu bilen Ed Sheeran mesela ola erkim aýdym etip ber. Onda da gurrun. Yo diýjek bolýan men özüm Finland başladym. Bizim Finland ýaz. Ben näme Finland ýa? O şonyan. Men başda diýen, onu diýen. O underground gitbörkä men Finland gördüm. Näde şonu aýtjak bolýar. Şonu o näme Yomut boy nämen onum utanyp etdim da düşdüňmi? Biz gaçan tanışdyk. Eşo oradyň howlsunda dämi? Oradyň ýany dämi? Şo nämede? O şondan başlady. Şo tak gelin. O atlar sen orady bilen senem orady bilen ýaňy näme etip ötüň? Познакомился. Şeylerdir. Ayni goşup ötüňiz da, goşup ötüňiz в общем. Nememi? Etip ötüň albüm çek Gawundan öňçek. Çek işo son 1 killikde gawun çykdy diýen karşı. Şu bole meni gawunda işleş başladı. Şonda men oradam çağırdy gawuna bir sany feedback ýazmy şaşan orad meni gatwörün däldir polibom ýönünde ýene-de etip bilmedim men näme üçin ýagdaý bolmady şonda. Bir ýerlerde getip ötüp. Gawuna zato Antonma. Ikaydymda. Da iki beatmaker. Anton hem berde var. Любой ýerde men. Iki beatam Anton Bader. Любой ýerde men. Da. Любой gowy ýerde men ba. Eşito. Öyle mara ene ya goýadmışdy. Başga beat bara priznamat edilmeýän, etmeýän nöwrüm dilişdi men. Diňe özüm etmeli, diňe ne. Şo döwürlerim. Anton'un mara gidip ýazdyňyzmy siz? O. Orada Angrik diýär. İksan birine gon halap ýazýar. Birem şo üçümiziň aýdanmy. Gördüm. Täp simpliýerini şo döwür edýär billaý. Yo, bu simpliýerini goýdy. Bit etipdi, ýazmy şoňa ýazdyk biz ilham bolmasa ilham aňlat gelmeýär. Demir Tikan 2012-nji ýylda da Watançyda. Biz apırka etme geldik. Bize diýdi, "Bratan" diýdi, "Ya Navaja" diýdi, "Şo gelin" diýdi. Bizem baramada göradi, studiýaly barally diýdik. Dil şonýa situasiýa men bilenem bolýar. Şol aýdym sypdyrdyk ha biz. Awdy daý diýip biz onda bar beter gezmäne köp ýere gitdik. Şondan şeýle boldy. Bilen interwýu tor giýiş boldy. Ýazdyk. Ýazmasyna sen ýazdyň, men ýazdym. Men näwara pozip son birdat boldy. Pozuldy. Ba telefon ýitirip täzen ýazdym oturup. Sonra kağıda ýazyp başladyň. Onun näme ýazmyşa, näme de Aragonjon, näme Cardona ýazdy. Şo aýdym sypdyrdyk ha, ýitirdik ha şol aýdym. Gitdi. Ay onda ne diýerler? Ey brat, давай беспалево. Yo, olam şol bolýar. Owat bolup diýjek bolýar. One shot bolup oturdy. И сразу, братан, в этот же день неме goýdylar. %100 hip-hop. Да. Сразу на этот сайт просто поставили. Olam bizinkide. Да, я знаю. О вакт неме ýokdy da. Apple Music, Spotify, ýene distributsiýa. Pисали мы эти näme aýdym hakynda nemelerini ýa-da. Как написали, чё? Да, типа да там. Прикалывались, нормально. Пацаны, Буртарова, вот слушай, dinlediňizmi? Çok ağladınız mı? Çok комментарий какие? Birinci gedek dinlämde ne ожидал gowy bolupdyr.
Ну, честно, если сказать. Обычно бийдер aydım ya edýän. Не, ondan däl. Sizin partyňyz diýemok. В общем, имею в виду Azat Oraz Funçtaýdy näle çykjagyny kan bilemokdym. Oğlum maňa da intriga boldy da. Dinläp gördüm. Normal, no wiş näle aýdyn? Gowy. Gowy näle başda şo, öz pikiriň şo, kim pikiri? Короче, yatlatmaýda. Yo, bita men ýatyp başladym. Suligim PlayStation oýnaýardy, näme? Suwsep diýip gyrdy da. Bolly. İce fix boldy da. Näme da o başda bir simplerine edýär aram. Boş wagt ýöne näme diýip, olam takoy hip hop boldy, köne hip hop bir hilek. Aýrak diýen trap mi? Köne trap. Vibe beroti bolam. O vibe beroti. Bildirýär. Menim PlayStation'a Suwsep diýdim ýöne. Nirden diýipdir. Короче, şu günäkar da. Men günäkar. Onuň Şo çykaýdym şuna. O primo efire girdi. Gido Suwsep bu gitti gyrdy ol bul. Bar edilen günäm muňa geçýär garoçy da. Albomu. Da, no. Yo. Men üçin boldy dara şo duat. Men özüm bi onuň azadym bir ýerden. Sen näle garaýan bu zatlary? Ey mena da kansa etmedi. Yo, o da kansa etmedi. Men başda da 3 bolup ederliydim. Sebäp näme wada? Интересно это, bilýärmi? Ну, конечно. Azat Orazov вообще nirdi. Biz nirde getip börd, в общем, из разных этих поколений da. On son kaydımlarını dinläp. Yo, ondan adallay näme? Yok, diýjek bolýanym bara. Näle? Dengelmedim. Çok korkunç da. Bilen risk da. Risk, ulakan risk. Maňa edeyli, gideti bir aýlap, maňa arsarak geldi. Ýöne şu aýdym edil antoqlyk aýdymmy? Abakar style. Yok, o aýdym. Ýöne, Balkari. inni emosiýa berýär da şolay. Näme diýsen? Gow bolsun, gow däl bolsun. Ýöne emosiýa ba berýär. Настроение, когда Азат Оразов окап başlaýar, любой adam ýylgyrýar da. Улыбается, искренне. Nostalgiya da, nostalgiya. Klip bolýarmy? Döwje oglum, baş oglum. Hasan klip bolýar. Bir un. Nesip bolsa. Ya, уже ba o klip. Bir podcast çykanda. Уже, короче, шо клип чыкты, бәрдә да подсказка чыкар. Может быть, ссылка будет, может, не будет. Будет. Sen kanalyňda çykarady orada. Men Azat Orazyň kanalyndan çykmaýar, конечно, men kanalymdan çykyr. Sapranman kanaly. Azat menden sorady, men öz YouTube kanalyma goýsam bolýam diýdim. Menim ýok diýdim, goýma diýdim. Men kanalymdan dursun diýdim. Конечно. Yo, это не mani ýok da. Na dva kanala zачем? Bir kanalynda dursa. Yani nemede bitem mara şu berde bizim studiýamyzda başlandy. Bu sample nemetdi de. Onuň her hilek bolup gorda tonu gally, tempi, her hil bolan. Sample откуда? Samples какой-то старый, bir klassический aýdymdan. Sen şu fransuski köne aýdymlardan sample almaňmadyr. Tohan papkas du, ben studiýamda. Du şonu atça. Şo taýdan birda edýär ka. Häzir birda tapýar şo taýdan. O enten. По-любому. Ýene bir 20 aýdyma temalar ba. Можно спокойно делать, брат. Eğer diýjek öle ellenele geçip gowdat boldy, bitine ýaman gowurdum. Gowut. Ya gowy. Soňam Saparik magiya вносить etdi da şo bita. Saparyň reklamada yetdi. Yo, Saparik достойно это. Ya gowy молодец. Saparik красавчик. Ну, а ты что скажешь? Сена гармадың öýdün. Не, братан, не про мой, в общем, про песню слушай. Не, смотри, я как слушаю, смотри. Мен жайда изгим. Там радио достум. Давай. Я там перевод ederler maňa. Şonda, yo, nezaret näle dinleýän men birinji bayram dinletçilmäs. On все это треки мне он несёт, например. Он сам постоянно dinleýär bilemok. Men çynmaýdym kan Instagramda bilýän geçikitýär garaş göremok, laýdamok, в общем, dengelse dinläp görýän, ýeşi takoy moment gowy bolsa, atan like yani problem yok. Benim pikir ediyen soňky dowr like koýamam. Soňky dowr şunmaýsam вообще IG ýok mende. Kan IG life ýok garaş. Bilemok näme üçin. Tu временно, наверное. IG Instagram. IG life. Ya men şu
ikinci aydan kelleme gelle onun men ýalakla badyr diýende. Yo, dogry aýtdyň. Bulum giýren akla absolutno. Yo men giýýän. Käwak giýren brat. Sen giýren hiç tat goýan. Ya yo men otar ay näme goýýar? Şol üçin Antoh gatygormy? Biz pastaýany bilýän, sen pajaşka gelmedi. Aşagdan ýokardan bilýän, her hili. Tank bilen, samolot bilen pajaşka gelýärsen. Sağ ol brat. Support pajaşka üçin. Yani w общем, haladyňmy, halamadyňmy? Jogaba bermediň brat. Yok, gowy. Yok. Haladım diýip, seret halamak ba, tako halamak ba, halap özüň dinlemek ba. Tak gowy diýär men, gowy. Ýa-ni sen dinlen akşaýdym. Dinledim. Yo, bayram dinletdi, tak alıp dinlemedim. Ýa-ni playlistde goşmadym. Men bratan, я такие вещи не делаю. Я свои треки не делаю. Почему? Потому я что твои делаю, я знаешь, все твои треки где в моем плейлисте. Покажи. У меня с собой плейлиста нет. Покажи. На компьютере. Камера пусть показывает. Покажи, докажи. ya playlistde goşýan, dowja berýär. Не, он да, nimetmesen da молодец, ты талантливый мужик. Пацаным diýmän, mужик da bratan. Şu tema geçsek näle? Mesela Давай Сопрано hakyna gitmeşelim. Pop rap, underground rap mesela diýdiga geçdiga. Şonu gardyk şumat, dogrymy? Indi şumat köp adamlar pikir edýär, mesela daşymyzdan seredip ya Instagramdan seredip. Siz например atjelni getipňiz, biz atjelni kan aralarında gatnaşyk ýokmy diýip pikir edýärler da köp adamlar ya näle şu podcast edil bowul diýjek bolanymda. Sebebi yo, biz paçanamy na связи. Biz işte bile bolmasak adamla bilmeýär atak durmuşda kim bilen näme bilen gatnaşylýan o realny. Ýöne siz öz işleriniz bilen näken öňki aktiwine şoň üçin onu men bayramçyk bilen kan görşän. Ýok görüşmek bar görüşmek. Ya men Arturla kan ýazýan. Menim ýazýanym jogap beren. Näme biz old head barmaýan. Old head yani. Onem old head. Öňüne ýadymy düşämi? Star kelle da bizim bilýärmi? Sen kim diýdi? Men kellesi diýdim. In bellesi diýdim. Inne girdiği 50 meninki diýdim. Ты видишь, как я твои строчки знаю наизусть? Респект, man. Senim sulsep diýsene. Benim sulsep diýdi. Я sulsep söýler gowy. Bilýärken. Можно говорить то, что это Oraz написал? Это Oraz написал? Как это можно говорить? Это нужно говорить? Это большой ясный вопрос, я думаю. Не, люди... Это не вопрос, это просто... O düýün näme düýün däl, neftda bolýar. Подчеркнуть надо. Menim orada jaňa diýen, давай sen inni признаваться адамлары. Goy stories'te то, что я сам написал. И твои песни тоже я написал. Bulum goýar çynym bilen. Gördüm. Ne görmedim. Çynym bilen goýar, ýa maňa näme diýär. Garafon edip ýazyp goýupdyr. И näme kommentarlar, jyk ýazýarlar adamlar. Ýa ona goýt, prikin näme ýazýarlar goýt. Agam, даже если это не ты писал, да, свои песни, Саровна король сен. Şon ýaly adamlaryň ba, конечно, Orazdan ýazdy, Orazdan sağ ol. В общем, братане, men карьерамдан вот в этой сфере men iki adama благодарен, брат. От души. Бра Сулик, бра Oraz. Bular bolmasa навряд ли что-то, такое получилось бы, да? Sen bolmasaňam навряд ли что-то такое получилось. Hemme da hayırlılar. Erkim kim bilen duşýany belliler. Это Hudaýjan Allah Taala nisip etdi prosto. Düşünýärmi? Sen şonu dogry şekilde просто ýüregim da, brat. Просто сердце белым. Yüreğine göre bak. Özü gowaglan esasy. Ýüreğine agyryp durasyk. Özü gowaglan. Ya men diýjek bolýanym näme? Meselem Antonym men durmuşumda Orady kimiz bile tanışdyk muňa bir gün. Meselem moş bizde de şundak tap bolmaly diýjek bolýan. Senem bolmaly. Да, без меня никто. Во. А без вас никто. Alem Moşar bir renkli däl, düşünýärmi? Alem Goşar rady gowalýadym. Da. Ни один цвет. Her hil renkli da, düşünüň dürli renkli bolsaň, renk goşmaly düşünýär. Ya da düşde indi seret sen bilen näle tanışamyz ýatladyk, myň bilen näle tanışdyk. Gazykly история. Gazykly история. За кулисами что? O ýaňy diýdi da приключение. Şogun başlady. Şonu da başlady da. Näçe ýyl mundan bilemek? 2011. 2011 eken, 2011 konserde gittik Oraz bilen aňyryk. Mara. Bilen aňyrda
konsertda. Karoçi rap neme ýaly, rap konser, rap festivali ýaly. Doli adam, rapper doli. O dur biz yoktu походу, да. Ты учился же, походу? В 2011 году учился ты или нет? Не учился. Не, я учился. Я помню, что-то вы там зимой, походу, вы, да? Не, жарко было. Или я в Ташаузе, когда вы ездили туда. Yok, biz bilemiz. Şonu gördük, karşısı men şonu gördüm, şonu mu? Bir organizovat edipdir, bilemek şo çödüpdir mi, näme? Awa mara gitdiňiz soň? Hawa, inni ýanky neme, inni neme gidip otyr. Sound check gidip otyr, buň bilen ýanada Vasy owa. Вайс, Maracano. Talantливый пацан. Mun ýala o döwrem goraýda, bu wagt ikisem horlany o wagt gör. Neme diýil ýara, ýeň sesinde et çap bermeli ýara. Gasyn şutaýlar, kellerim, lysi, takoy nemede, basketbol neme. Durşuna vibe da. Durşuna undergroundda, hip-hop da. Sound check gidip otyr, polny. Bol daýla kime diýdim mene. Tırsıgılar kimden tim bolama horduk da orat kim qıracıkda dur ne. Inni qaraşy otyr. Menem ýa-ki hatap edip geçmeli ýa-ki neme organizatorlar. Berdim rahatlar, alıp bildim. Yo, olsa başga tema. Onuň ýa-ki Albatta çıkış ederler. otyr ýa-ki 50 wadyr ýa-ki. 40-50 adam rapperler otyr her kim ýa-ki kepka ol bul. Diňe orat kimiz batnikde futbolda ýöne şo durşumda. Hiç kim ýanmyda gelmedi. O wagda minni Ýöne Hemmekstana ýa bular. ýöne dogrusyny dogry aýtmal afişede de Ullukan biziň adymyz ýazyk. Orat kimiň adymyz ýazyk da. Tan o wagda neme wagtda ýaňyr pik wagtymyzda. Buň bilen Vasy geldi. Samo elimizde ýadylar. Hopşym geldi salamlaşdy. We krasavçyky diýdi, şuňmy? Eýle. Hemmesi Nemeden sonra. Şo rap aşykdan sonra. Yo. Tanışmadan diýär. Rap aşykda bu baýy. Ha. Bol aýtmalar antoho. Men başga ýerden girip otyryn şu wagt. Aydiana beýtme da Zumerjan. Onuň ýanky Ýapaşok. Neme? Birda alýaňyzmy zat diýdi da wopşymda. Dem haýo ýel. Krasavçyky meni täzden. Men Vasy. Ben kiçilik däller neme etmedi. Men Vasy oturulur hemmesi de hiç de bir mat bolarak muht geldiler diýdi. Tak şo krasavçyk zat diýdi. Bolly şondan gally. Neme? Öýe gaýtdyk, bolly oraz başlatdy. Şo %100 pamoň bultada da. Yo, temerep Temerep batmy. %100 bady. Temerep уже ýokdy ýan. Yo, nabarot o wagt temerep. %100 soňrak çykdy däme? Biz prosta seret 2012'de Demir Tikeni YouTube'a koyduk. 2012'de. O da gurbe internet, YouTube bilen da. %100 başta çykdy, soň temerep çykdy karşısa. В общем, temerep de goýdu. Şondan günni diňletip başlady onuň nemelerini, şonu özi neme dipdir, soradyk kim näme. Günni onuň bilen aýdymyň näýdi. O da orça. Old nemeler. Narayoni. Такой old school. Подъездный рэп. Подъездный бесплатный рэп. Что-то варим, готовим, что-то брат сыпали, вот такие слова. Что варите? Ай, кен, олар 3 огурчика, о, чипа-чип, мен кему. 3 огурчика, 3 сухарика. Şondan bitti şo at, men öz albüm ýazyp otydym. Şo 10 mirde o, öz albüm şonda rewaşgam, şo albüme goşdum. Şonna neme? Gön hökman bolmaly, gön bir prezidentliň içinde gön Vasy toğa hökman ba. Şondan başlandy, soň gaýyn edip başladyk oraz bilen. Oňa da bökdi şeýdip, onuň bärik gelenine görüşýär, biz baramyzda şeýdip gitdi. Şondan märe mene. Şumat Vasy nerede? Vasy şu ad Moskvada, по-моему, повар bolup işleýär. Şeýle. Kany ýazýar. Ýani уже sungatda däl. Но видишь, он раньше там рэпом варил, теперь он там так варит, да? Кухняда. Пляшки варит, короче. Адрам кухняда, короче. Ýani şu oglan gaty talantly oglan. Да, Очень talantly. O ara o gödök bilenem, Rut bilenem nemeti fit parti etdiler, uğratdylar. Men no mix etmeldim. Tam galy şey. Kısaca Ağanur barmy nerede? Ağanur bolly on doktor. İşi. Yo, doktor däl, dogry diými? Doktor. Doktor bolsun sapranyň dilinde. Doktor. Neme sungat goýdy? Ne, sungat goýdy, onu sungat diýen zat. Yok. Net arasynda. Yok, hiç on onkolog doktor bolup otyrdy. Ýaňy gurtardy, tam ordinator gurtardy aýtdy.
Ýaňy diýip indi 2 ýyl 3 ýyl bolandyr, oje 3 ýyl bolandyr gutaranna. İşläp be opşym. Maşgalat we Salamat. Ullakan. Görse Anur. Один доктор стал, один там поваром стал, один вот Rut. Поп-рэпером стал. Ködek. Tanşym. Поп-рэпером, я такой, ты скажи поп-рэпер? Pop-рэper. İçi qara. Estağfurullah. Ya yani neme o aslında sereden var öz şu qowaran kärinde galmak opşym işe personal işe ulu bak diyecek ulan. 100%. Boy kärde daja. Mesela neme var eken oğun bilmem PlayStation oynayat biz boş wagtymyz kediledi oynayat. Şoda kärken akasy. O gamerler. Kärken mesela barlayan testerler we olar mesela gowgadan. Bara nemede näme Rus Games diýip bilýän, orta oýny gepläp oýnap durýar. Bilýän PlayStation oýunlary nemede stream. Menen napmy käsir edýän napmy. Oýnayan oýunlar bolsa. Diyecek olan sen iş şu. Sen PlayStation'da ne oynuyorsun? Biz FIFA oynayat FIFA. Na prохождение. GTA Samurai tam вот эти. Indi gözüňe türme. Diyecek olan denem gamer ekening da igraman ekening gören atanayan da. Şoňa pul tölenýän bolsa, gazanç çolamadan näil bolardy. Ederdim Muratan. Şonýan ýok. Men meselem getirýän. Gowwaryan dadyň, olum käriň bolsa. Конечно. Düşäňmi? Не, это именно прикол, но oyun şey diýən da gamer вот. Рэпем şo ýanakda, это игра, братан. Ты просто братlar et görkezýän sözleriň bilen näme oýnap bilýäniň görkezýän, dogrymy? Awa. Şo nädip şo taýdan bir many çykarýar käberse. Aslında sen başga many ýazandyrsaň, ýöne käber adam şondan başga many çykarýar. Olam bir oyun. Мне интересно. Şoň üçin tak что нормально мыкадян да, в общем, это передадымыз, эрвешедемиз ок мыкадян. Серед, например, жонел ситуация болли, там какой-то пацан женится, и таңа жаңа дия, брат, мен сен айдымлар фанадым, мен сени тоя чыгаржак болян, bir saatçık aydıp beray. Пошел бы? Onun настроение var, şoňanak boldy ýöne. Но через tanışyň üstülen tam eýlen-beýlen bolan soň, to подумали, и то зарядили чуть-чуть, gittik, atak. Şoňa случай boldy. Iň birinji gezek çykamyzda, Neftagdan bir oglan jaňatdy, korоче, şeýle bir saat çykşadan men korоче aljak gyýdym, seniň fanatyňyz. Şoň divisionygynda men surpriz çekip siz çykarjak şeýle. Ebedem kıyın görme, biz çıkamızda toylara da çıkıp bilemizok, edemizok. Потому что нет треков той için. Материалы нет. Именно клиент разы. Клиент разы. Söýg aýdym, edaýda haça bir aýdym ýa 2 aýdym baga bolsa. Bada biz napример, ýürekden 2 wa şoňak trekler var napример. Şunumy. Buna atkaz etdik. Ondan soň olanlar jaňatdy tanışlardan çykyp başlady. Ondan bundan garadı bu oýanok. Günni her gün jaňatdy. Jaňatdy. Birinin adını berdi, tam tanış olan öz patsanlardan ay bolýa diýdim menem soň. Gitkel aýl, simboli göz gelini fanat eken düşünýär. Dinleýär eken da zümerçes dinleýär eken. Ýaş wagtam onuň näle saňar situasiýa boldy, toýa geldik. Gelini indi sürpriz etmeli tipi oglan. Bilen onuň soraýarlar, gelin çykdy, orta çykdy, soraýarlar tipi. Haýsaýdym şini halaýan tipi. Kimi dinleýän? Gönüp Марсың зумерчест да оно. Секунда не прошла. Просто секунда мы оно да зумерчест да авдыдай да инде подарок несе да того типа. Та растен говорям ал саңа тоюңда типа түшүндүңбү? Бегенди? Беген. Братан бегенди, конечно. Мен өзүм бегендим. Şu adım неме мурашки по коже. Да, серьезно? Да. Не, реально. То girdim da şu situatsiýa. Eme tarawamada udobny, bilen, sahnada, toy sahnasynda özüň udobny duýmagam, şoň üçinem gidýän näsiňiz kan diýjek bolar. Yo, bir tarapdan marsaň sahna hiççili gorkudan ok. Men bayramyň toýunda da sahnaga çykdyk. Aňarda da men şähere çykyp beram, ütkeşik bir meni görüp beren adam ýok, ütkeşik daşardy bir. Bu padilam görýändirler, ýöne toja garaşmadylar bilýänmi? Gön şu taýda Azat batı, azat ses, toyda. Azat, şota bir zat diýdi, azat, bir zat diýip otýdy. Men bir aýdymyz bara wroçdan da edeli. Olam gaýtym edeli diýip baş. Men tak şynmaýsam tak aýtdym, orta gradymda belki eder, belki etmer. Olam galandy, meni motivasiýa etdi, korоче. Edeli korоче, давай. Menim bahana göläp ötüm, ýöne. Не решился, да, понял.
birden lak dip orta çıksam bolmaýa da onuň. O şey çıktık sonra da ettik bir zatlar demek millet nemeken o dinleýär eken. Realny o adamlar nemetdiler. Ýöne ortada bir tane artist ba men ünsüm çeken. Şol bir zatlar etse ýöne eden nokta. Etse bir zat bolar mukadiyen. Kim o? Ba bir mäti dip. Mäti. Ya mäti ba hiç giden ama. Ba da. Yo soňky döwür hili aýdym çykaran okmy bir hili. Ya burada da diýmäti. Вижу я всё. Klip düşmeli. Ba da bir zatlar. Ya arada yazya bätim, on bratишка da mäti bilen edil. Jimi de alty ýasa gowar ýasym bilen. Potom şoň üçin любой время дяс mätäden обращайся дяс. Şu короче mäti üçin urşmaly boldum berdi. Senmi? Yo, biz в общем 2 на 2 только я с Байрамчиком в одной команде. Neme Zümerçes agdalla. Indi şu ada çelban gyzykly neme many merýär? Baratan özüm bilemem. Mana da gyzykly real. Ne, смотри, Zümerçes neme? Ne, Zümerçes etimi mektep döwründe rap tam konkretny ýanyp başlanyp döwrüm dören at. Olam men klasaşym Mine padagnal, ну типа там, что там, он нормально типа. Чеса боля, чес чарыв там, акмарат там. Мен bizim mektepde dilimiz sapaklama anglýskym tuta bizim mektebimizde, okan mektebimizde bilýärmi? Onuň hap ina himiýa, biologiýa, ol bul köplük ingilisçe, onuň ingilisçe bolansaň, indi bilen okapýan ýaş kelle ingilisçe goýulýar kelleň käwirdatlaryň bilýärmi? İş ondan döwrenapym. Tam bola familiýaňy tam gysgaltýan apna Çes Çarif, Akmarad, tip Akmarad ogly Çarif tip, Artur tip. Ogly da Akmarad ogly, şo many bere Çes. Aslında Zümer demek Dune manesini berýär eken. Düşündiňmi? Dune. Dune. No adamlara öwrenişde şo söz Dune näme? Dune da bratan. Google же есть, bro. Nemede çölde şeylere, nemeler bolýan, pisoşny şeyler. Kino gördüňmi Dune dip täze? Edil şo taýda baýlar bir keli ýel jagalar, gum jagalar uçýandyr bir keli. Волны песочные просто. Волны, братан, вот ара. Da. Волны песочные. Ýa-ni şonu da Google ýa-da Dune dip. Onuň şeyde Paka düşünýän çämen. O ýana ors dil ýokdur nemede. Ba. Klawişde ýok. No men onu sırada bildim. No tam bildim, tam mektepde okap öğrendiğim bildim şonu nitoduğunu, yani sonra devam ettik. Düşündün mü понял? Ну, люди привыкли. Не, это еще до этого, как бы, да, ну, только там первый трек, там, эти, прикалывались. Какой твой самый первый трек был? Save it, сохрани. Save it. Почему сохрани? Потому что что-то мы записали первую, так, ну, так, записали, не сохранился, понял? Посвятили, короче. Второй Save it, это у меня с одноклассником тоже я начал, тоже прикалывались. Он, короче, в Америке на Флексе был. Флекс, программа же есть. Он там был, короче, приехал, там нам вьетнамец какой-то диск принес, и там какие-то сэмплы какие-то прикольные были. И уж он, видим, что он сэмплерни görüpla edip, kesiştirip, вот şo ettik, короче, düşündüňmi? Сэмплирование, да, şo döwürler. И он тоже программы какие-то принес там с Америки, понял? Все это оттуда, короче, с Запада, короче, понял? Да. И вот... Надо послушать сегодня, мне интересно. Я не могу сам найти его. Его нету. Ну, может быть, где-нибудь здесь валяется, наверное, но у меня нету. Где на дороге валяется? Может быть. Спит просто. Кстати, есть демо-трек с этим, с Мароккано, Годек Кулен. Бәрді шуат, ян? Там архив, да. Конкретно хороший тоже. Я что-то помню, но не точно. Son Zümerçesini ayırdyň, bolly ýokny Zümerçes. Zümerçes döwri gutardy, Zümerçesde beter köp ýalňyş aýdylan zatlar bar, içinde batyl bar bildiýdim-ma, disler bar zatlar. O döwrüm näme türkmenski rap ýaşady da. Ýaşady, täze nesil gördü adet. Şondan indi dedim, barda dedim, ütködeýin dip baran ütködüm. Ne Avdy daýy? Avdy daýy, Abdurrahman daýy. Esasy şo da indi Abdurrahman daýy bilen gitýär, короче. Alter ego başga bolarmy? Paka yok. Paka hiç aklıma gelen yok. Ne için sebebi bilemem. O döwür bu döwür da. Bu döwür вообще başka çynmaysam. Вообще bilenmi özüň bilýänsiňle hiç bolan. Ola. O wagt yok, короче. Там никнейме, оно времени нету на это. Ну, у Сопрано, наверное, время есть, да, всегда, да? У меня очень много времени. У тебя что там, какие имена были? У меня не только много времени. Сейчас у тебя какой? Сопрано Мэн? Да.
А ничего не поменялось, брат. Öňüm Soprano, просто ман добавилась. И то из-за того, что, оказывается, есть такой рэпер французский. İran рэперlerine el seyrettiğiniz kim tanıyamaz? Neme o? Sam, как его? Rasen. Emin Rasen. Bağım şu tonku doğru yok mu ne içeride? Reza Pikeva mesela. Reza Pikeva конкретно. Не знаю такого. Инстаграмда гор Reza Pikeva, вот он убивает. Он не поп-рэп. Он конкретно. Тогда не буду слушать. Нет, ты его послушай, тебе надо будет, там есть хороший. Reza Pikeva, ой. Брейв Заманова. Но ты бы записал бы в танцевальном стиле какую-нибудь песню? Ну, чтобы люди двигались. Ну, можно, да, если нормально, бит конкретно болса ederdim. Потом я буду тебе поп-рэп говорить. Gerek mi sana şu? Поп-рэп, да, братан, без этого он, поп-рэп мы делали же. Алло, яшыл металем. Популярно. Это такая мелодичная песня, например, Мэти, он, нема айдым дайшы? Он қойып. Афробит, например, мне нравится. Биты. Йылғарайме? Афробит гоуи, но они более мелодичны, прям мынывер. Не проканает. Мы билемок, өзүмө келиштиремок, билемок пока келиштирем. Не созрел. Мне иногда мне хочется, например, братан, трек dinledim про любовь. Но по приколу мне понравился. Например, другой песня. Просто не медин sana. Birden çıktı öňümden. Amerikanda bolsa bandyňarlar. Сразу mı? Лучше не стоит. Вот такой стиль, gördün mü? Это афро. Sen, например, дискотекада танцет, bilmersin. Şuna mı? Просто deniz arasını tant edip bolýar. Birda da yarata bolýar. Это men diskoteka gidip beremok. Ýöne howa başga däýlik hemmek şiň tant edecek zat däl. Billahi. Men özüm bolýar. Кто понимает, они будут. Menin pop-rap'ı как бы etsem şunyana ederdim diýende. Poňal. Şu afrobeat ýene ederdim. Ýöne pop-rap diýen, например, gymylaýdym pop-rap däl, вообще pop-rap däl. Просто tant edip bolýar. Но это же не поп-рэп. Он поп-рэп диан бами? Вот, в общем, поп-рэп var. Твой жанр общий сейчас. Ты же конкретно про айдымы ты же свой жанр изменил же, правильно? Ну ты изменил. Ты онкалык Soprano, онкалы біздің Айленят. У меня треклер var Айленят. Помнишь эту песню Айленят? Помню, конечно. Там вообще там другой там. Я 100% даже уверен, что у тебя в демах там 8 песен собралось, которые из них 4, наверное, Önky Underground. 8 Önky. 8. Вот, gördün mü? Neme der. Diyecek kolanım по-любому şol atpraylar. Pop-rap diýmesen mainstream diýip sen Süleyman Maňa men gözümde şeýle görünýär, bratan. Jiganýalyk türkmensk mundan aňarda bamy etýän şoňany meni etsen edersiň jiganyň stilini трек. Он сейчас нас оскорбил, брат. Просто оскорбление делал. Да, я шучу, я шучу. Агының ýeşirmesin, agының ýeşirmesin. Неме жиган. Ýa-da gepleňe. Эдел жиган. Например, вот Pitbull же, Pitbull Запада. Вот я могу вот сказать, ну, примерно такое. Вот. Но это круче, чем Джиган будет по-любому. Он тоже, Джиган, hem şourdan neme. Sen bir premier görkezinde. Если Pitbull alsa, Pitbull'u da meňzet bolýar meselem seni. Şu at var, çüçüt biz başga bir pop rap diýler, başga düşünip otyr, her gapdarlar. Mainstream manin berýädem, öňküm. Underground mainstream. Popularny ses, popularny aňarda isat ýok уже. Şo bolýar şo. Mainstream şol, popularny rap diýelýär. Şuňaňmy? Смотри, вот это развитие есть, например, раньше Underground, например, ты тоже не танцевальные же песни делал? Не, я же не говорю, что вы не Underground. Я хочу сказать, вот раньше Underground делал, потом что-то делал, сейчас вообще башкадат. Я этому рад вообще. Мена беген, честно. 100% развитие. Serhat şinýanlyk zat, biz şuma Underground Odur ýa biz özümüz hem underground edemzok uja biz özümüz çisto näme panravitsa näme halasak şonu edýäs. Pop bolsun ýene bir zat bolsun prosto men näme laýadýan şey siz edýäniňizden begenýän näme üçin sebäp Türkmenistanda imine siziň üstüňiz bilen bir rap sözi ýokary çykýar da düşündiňmi? Näle ugurdan bolaýsyn? Biz bu ugurdan gidýäs ýöne etanam nравится, biz edýäs, biz sizde hiç hili garşylygymyz ýok, naborot mu priветствуем это. Naborot gitsin türkmen rap diýen zat çyksyn bir ýerden. Çyksyn ahyrda bir bilemok bir zat edeli ýaşlar var, her hili talantly ýaşlar var, çyksynlar, görkezsinler özlerini. Yani через он хочет что через вас они типа могут узнать туркменский рэп. Да, я понял. Хотя бы он на самом может
там фрешменлер geç giderler. Kim bilir, и начнут рэп слушать, может они начнут сами рэп делать. И şeyde начинает прогресс, там урulup başlayar, развитие. Yaşlara yol verdi. Hashtag var oradın. Barda taptı, bir öňünden çykdy. Görýärmi orada şu yaşda başladı. Bizi de işimizde baş oynaklat. Hatta beresimiz gelýär tam. Нормально düşünýän berýän, например, bilen yol berýän. Реально вот Azat Sesh mu toş также. Başga da rapperler bar, например, тоже поддержка eresimiz gelýär. Etýän şoň ýaklat da bilim. Düşünýärmi? Şoň diýjek bolan. Pop rap kabul et, bratan. Ya şu dava mı şu ne? Наоборот, я мен соң жемледим şonu. Men в общем pop rap başta diýdim, это просто ирония. Да. Мен, например, хатавай дамак вообще рэп, да хатавай дамак поп. Это просто неме. Музыка. Это развитие, да, музыка. Очень странно было бы, если бы я, или я, или вы, или в общем все просто underground до сих пор бы если бы делали. Это значит, ты просто келле бош, bir yerde kaldın. Это значит, bir yerde kaldın, не развиваешься. Вот менің şonu aytjak bolan. Biz din underground'dan gidilen o. Underground indi seret, другое понятие. Мен вообще underground этмяны кинем, оказывается. Мейнстрим я сразу был. Underground, который их не видно, но только песни слышно. Узкий круг знает. Нет, узкий, не узкий, но в лицо не знаю. Вот рэп ашык он как underground yani gitti. Şo gitti. Bekece şo neme. Şo tawrukda var men. Polu. А так мы... И он мейнстрим, а он вообще underground дали. Underground дали. Не, он популярный underground. Вот, что он... 50 на 50. Популярный underground. Это успешный... Опять поп-рэп, братан. Конечно, поп-рэп. Ne, ben on diyecek olan Süleyman'ın ediyani pop-rap, bratan. Indi senem şoň ýanyna gelip gidende düşünýärmi? Реально. Заразился, да? Раньше что-то делал, underground делал. Заразился, братан, заразился. Düşünýärmi? Şoň ýana bolýar. Не то, что заразился, а развиваешься. Да. Men erwet mani aýdamo. Развиваешься. Я ядом, вот этот шаг очень трудно был у тебя. Конечно. Да, мен не решался. Бол, давай, бол. Ana. Gördün mü? Açıldı. Real. Susep, rahatla. Suva bayılım. Drake näme diye. Pop rap mi? Underground никогда не делал он. Bratan Drake bilen deňe mi daýat onda? Yo, Drake kim o? Ya, во-первых, Drake değil, Drake diýeli. Ake. Yo, просто вот шо оглан молодчик же, брат. Просто тупой рэптан не делает он тупой рэп. Конечно. Son kalbama Olan kulturusy azık başgarak gitdi. Şoň üçin olan aýdymlarym, olan suçaýnasan başga biz o urummy. Şuňa вообще ütkede suçaýna. Вообще лирикально alındı, например, Kendrick, например, çıkarda son aýdymlar, albomlaryny послушал ты его? Я послушал, я на мен söz düşünemem. Поэтому gazykly däpme. Там мелодики нет. Там много вот этих melodi, tam herhili geçişler zatlar ýöne täze burada etçek bolupdyr ýöne. No, bra o mena old school ýaly gördüm. Да, şo old school ýa. Kendrick bratan. No, это все рекорды побил, да. Old school anlamaz звучание. Kendrick tip sedem. Şoňlarda boom-bap, короче, университет. Сейчас boom-bap diýerler şo. Kendrick Lamar. Kendrick tip bize sedem mada. Kendrick. Да, давай. Şoň ýa. Bamynam. Onun ýygyna goýlar, saçak onun taşaşa. Kendrick dämi? Kendrick mi şo? Lamar näme? Ламай. Kendrick Lamай. Кого носки воняют? У тебя? Братан, оттуда идут, ара. Мяты, что твердо, мяты. Че, братан? Ço, başga aytapladың näme aýtjak, goýjakladyňyz bar, может näme bir gelýän zat ya boljaklar ya baş bir proyekt ya da приглашение какое-нибудь, ne Cypher diýdiň başynda, Cypher diýdiňmi? Cypher. Tema Cypher. Tema Cypher. Например, Tema Cypher tereden nesip bolsa ikinji seriýasini çykarjak bolan, ikinji seriýasynda da 3 tane oglan bolýar, 3 tane rapper bolýar, şoň birim men bolýan. Onu sekretini açaýyn, şop adamlar ondan başga da ýene menden başga 2 tane rapper bolýar, 3 dilde okuýar. Türkmençe, English? Yok. Orşa, Rusça и Azerbaycança. И bir tane gowy ýerim tapdym, şo taýda snimaýatjak. Zapislaryny edip otyr. Nesip bolsa onu 3-nji, 4-nji soň online sayfa açacak.
online sayfa daşar yurtdaklar. Köp adam ýazýar, näme diýär men maňa beat beriň, men ýazjak, videosunu düşürjek, uğraşacak, yani hyýaly online sayfa etjek bolýany. Her ýerden uğradanlary alıp şeýdip goýup adamlar bir görsün. По-любому Instagram'ını koyuyor, adamlar dinlerini, flow'un, hatta bir любой adam dinlerini, какой-то flow'un eşten halasan, uca son dinlesin, ile başka neyem aydımlar var, görecek bolyan. любой adam şu taydan bir özünü tafip biler mi kadiyanına, şoň üçin edýän men bu zatları. Yo, это kovda. Nesip bolsa, sayfara gelin, короче. Красновегас Music'te çıkya. Я даже, когда ты снимал же первый, я хотел пойти на съемки, ну, что-то я не получилось. Baratan işçe çağıra senem. Men çağırjak. Süleymanam çağırar, nesip bolsa. Men çağırjak. Näme diýen tam düşünülemem şu az Google ýazdy. Barmy YouTube'da? YouTube barmy? Ne o sayfar, ne o söz, nenne sayfar o jemlenişmek bir ýere jemlenişip düşündüňmi? Şu taýda barda. Ja men näme der? Performans goýmak düşündüňmi? Praçy gara düdünkra goýdýan men näme der? Toň, ogut bar ogut. Ja, normal. Näme digini? Öňküňidem dogry. Estağfurullah. Bir var dämi? Bir var. Normal. O daçy onuň başga näme planlar var, başga näme? Может, Başka kendi tracklar var. Когда я твои треки услышу, брат? Сольный. Я вот сольные две готовлю уже. Я вообще хотел мини-альбом делать, EP-шку делать. Думаю, если сейчас получится, сайфер var, ondan başka öz işlemme. Если получится, альбом etjek bolan. Nesip porta. Если нет, bolmasa da bir oradan beri verecek. Yani Hokman solo Edwatern 2-3 sanık etjek solo. Это классно. А в каком, что за стиль? По-любому ему нужен один вагрант EP, я думаю. Нужен. Не, будет. Ой, ну, я в основном сейчас дрилл, трап, гарлен, datlар gowarýan, уже garlan. Я уже дрилл, men üçin уже bir hilik ne köne ýalyk gelipdi men üçin, потому что ýöne дрилл bolupdyr da. Его как можно хип-хоп, как рэп читать, понял? За это легко. Вообще, как вам жанр дрилл? Как он зашел? Мне не нравится. Нет, тебе не зашел. В общем, bize diye mi? Orta neyle girdi? Sen tant edýän, görüm bu tant edýän. Yo, в общем, зарядка edýän. On bolýady tan şu janr. Yok edýänmi? Ýöne soňky döwür drill bilen trap garp başladylar. Bomba bolýar. Yo, men şonu düşünjek boldum. Düşünüp bilmedim. Sen var yaman hemme driller Mengdeş gelýär. Şoň üçin şuman garp başladylar herkili. Какой-то же выстрелил в ТикТоке. Ну, популярно он. Что-то. Йо, до этого. Туркменский или что? Нет. Вот это? Да. Кто он? С Польши, что ли? Поляк, менями? Я ТикТок вообще не захожу, не знаю. Я тоже. Я просто не, это, по-моему, голландец. Sen näme? Ja, vem da bilemi? Может, show mi programmam bilemak. Men mara şu bir dada düşürdüm bilin mara nimede. Короче, diýdim ya cooking. Avda cooking, короче. Avda tipa bişirýär kuchnyasynda muzika. Noldan başlayan, etip başlayan. Noldan yani kavat sample, kavat. В общем, bir kavat edýän, soň üstüne de aýdym bolsa aýdymam görkezip, gön edýänim. Görkezjek bolan adamlara. Görsünler diýen haça biz. Entek bu işte bağ Клипы будут? Клипы, братан, это клип он не решается. Я помню время, когда у тебя клипы были. Было, не знаю, пока у меня даже не получается. Даже на Марсе иксанок, почти иксанок тахи чеклен уже datlар бар, и она... А чё ты не решаешь? Ему не нравится, не хочет. Под конец я что-то там вижу, Свет в конце туннеля ты видишь? Что-то мне страшные вещи там снятся. Потом я переключаюсь, короче. Этмели клип, Этмели, это... Adamla görmeler, yani... Bulun развитие, bunu görmüştü. Şu baştaydı. Başka... Tak etti gördüm, klip dedim ben sırada. Tak etti. Yo, klip etmedi. Yo, başka näme? Adamlar rap diyen zada korkunç gözler bilen seyretmesinler. Neşler ýaldatlar edýär, yaman zat edem zok, o zatlar düşündürýär. Ýanky näme sözüňem bölüm, bu Krasnovegas label dogrydanmı? Krasnovegas Music. Label-lämi? Пока label gidipdi, ýöne men aňardan bitleri edýän, şoň adyny goýýan, потому что у меня трек есть один. Şo goýýan. Krasnovegas Music. Indi diýjek bolýanym artist nabira edýäňizmi, iyi versiýalermi, poçta, ol bu şo tarapdan ýani. Özüňiz tapýaňyz, halasaňyz. Özümüz. Yo, diýen nabor edin, dinläň, näme?
Online işsap bolara bu at. Olan wagty bilen belki bolarmy kaýdan? Ýöne w dany moment napyrmer meňe wagtym ýok, ýöne bayram alsa bilemok, görse esse. Esere 3 tane artistler. Ýöne yetişemdik olara. Ba taýar aýdym 3-4 tane aýdymlar kliplerine çen taýar ba. Çıkarmalı etmeli şu äder var. Keçi tam biznes. Awdyda aýdyan adamy gymyldatjak bolsaň, edil sen latýalyklar oraýar. Bölmeli. Düşündüňmi? Boly ты чё там, чё скажешь? Ну, короче, у меня выходит несколько новых релизов, пару клипов, я, короче, выпускаю. Слушайте мои песенки, смотрите мои клипы на всех площадках. Подписывайтесь на канал. Подписывайтесь на канал, ставьте колокольчик, лайки, дизлайки, пишите комментарии. Можете 2 комментария. Кто напишет 2 комментария, тому ничего не будет. Edil populярный идеалда говорю. Потому что популярный, да, не амедейн. Потому что я популярный. Просто популярный мен. Ya, ene aýtsak goýjaklarym bolsa, soňam neme dörer uzagundan Gumur Ýamyr patka ýa ikinji sanyna şu. Пацаны, üçüncü diýip otyrdym. Пацаны, я от души был рад вас видеть. Спасибо за хорошую беседу. Очень рады, да. Sağ olun çağırýanyňyz üçin. Как-то birden boldymy? Это же хорошо. Spontana. Şonýarlar gowul. One shot bol. One shot. One shot, 2 shot, 3 shot. Ay, в общем, aşağıda Awdydaýyň emme sosiýetleri, YouTube kanal, Bayramyň we Grandyň emmeleri hop aşağı dörüňde kän gowdat oly aşağı. Toqan şu linklere bas vermeli. Aşağı dörüň gowdatlar. Kommentara ýazyň, näme kemçilik, näme insan inneýäne ýok, dogrymaýdan ýöne. Kimi ýene göresiňiz ele geçenige degem ýazarlaňyz ba, näme goşşak bolsaňyz. Belki aýdylmadyk temalar bardyr, ýazyň kommentarda görüň. Может görürsiz. Şu вот описание diýdiň ha. Просто вот Tead aýdym goýdum, и в описании neme var? Lirik var, ну, tekst. Просто adamlar toğra nirde tap bolýar. Tekst pesni. Menim diýen описаниеda goýdum, neme скриншот etdim, şonda da toğraýarlar da, поэтому я думаю, не знают описание. Многие не знают. Video aşağına, в общем. Ещё басмалы, вот стрелка зыква, ещё бассен. Şoňa basýan gaýda emmes. Да, не, реально спрашивают просто. Да. O kanala da подписаться bilemek 1 sekundlyk işde bize de ну nälik diýen важно. Это evet важный. Eşe döwürde важно datlar. Bada Подписчик bilen nemede просмотр. Şon ýaly oglanlar sag bolun. Ладно, пацаны. Sağ olun. Emme işleriniz üstünlük. Sağ olun emme. Sizin hem işleriniz üstünlük. Sağ olun. Görüşürüz, dururuz. Täze işler, täze. Давай, Сулейман. Давай, Антон. Увидимся, Сулейман. Антон. Хорошо, Сулейман. Чё, покушаем? Bize Türkmen maşa.